Gepleyer Azatlyk Radiosu. Beýiniňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 24-nji agusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadag studiýadan men Ýogşun Anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okolonlaryň başyny bir syýykly urupdyrlar, gynapdyrlar. Ejesi ýaş gyzynyň jynsy gulçulukda saklananlygyny aýdýar. Soňra näme boldy diýen at bilen çap eden makalamyz çekýär. Şeýle-de türkmen awatly ýetkinjekleriň iki toparynyň arasyna gapma garşylyk boldy. Gyzynyň şüheli ölüm boýunça adalet gözleýän enäniň media çykyşlary polisiýa işçiligini artdyrdy diýen at bilen çap eden habarlarymyz köp okolly. Ýurtda bolýan we häkimetler tarapyndan düşündiriş berilmeýän jenaýat habarlarynyň arasynda Türkmenistanyň en çemraýaty türkmen özbek serhediniň arasyna galýar diýen habarymyz hem iň köp okolonlaryň bäşligine berdi. Mundan başga häkimetler abort edýän lukmanlaryň diplomlaryndan mahrum ediljekdigini duýdurýar diýen habarymyz iň köp okudy çeken habarlaryň biri boldy. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň bu gedek kysanyna Gazagstanly bir ýaş gyzyň düşen agyr ýagdaý barada gurrun bermek isleýär. Ýöne ondan Türkmenistanyna gümürtük ýagdaýda ýok bolan ýaş gyzy we onuň ejesiniň başlan media çykyşlary, türkmen häkimetleriniň bu çykyşlara bildirýän reaksiýasy barada kärdeşim Maksat Ataýewiň taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Bir ýyl ozal Türkmenistany helak bolan 20 ýaşly gyzynyň gümürtük ölümi boýunça adalet gözleýän we häzirki wagtda Türkiýede zähmet migrasiýasyna ýaşaýan marly enäniň media çykyşlarynyň soňra Maşgalanyň Bayramaly etrabynaky öýü hukuk goraýjylar tarapyndan göz astyna alynýar. Bu aralykda polisiýa işgärleri etrapda temsewdat bilen meşgullanýan aýallara garşy reýd geçirýär. Bayramaly etrabynyň Guşlu Geňeşliginiň ýaşaýjysy bolan Jumamradyň gyzynyň şüheli ölüm bilen bagly habarlar media serişdelerine peýda bolandan soňra olaryň hojalygyna gelip gidýän adamlara esewan edilýär. Jumamradyň el telefony dinlenýär. Munyň düýp sebäbi daşary ýurt media serişdelerine merhum gyzyň ejesi tarapyndan ölüm hadisesi boýunça habarlaryň ýaýradylmagy bolup biler. Diýip hukuk goraýjy edaralardaky bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Jumamradyň gyzynyň ölüm barada bize-de maglumat el ýeterilýär. Ýöne bir zat bilýärin. Ýagny häzirki wagtda ölüm hadiseleri bilen bagly habarlar barada gösgöni prezidentiň diýwanyna hasabat berilýär. Diýip hukuk goraýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Güljemal Jumamrat gyzynyň 2023-nji ýylyň iýun aýynda Aşgabatyň Olimpiýa şäherçesine gümürtük ýagdaýda helak bolmagy we bu waka boýunça merhum gyzyň ejesi Güläligiň adalet gözlegleri bilen bagly habarlar ilki başda 3 hepde töweregi mundan ozal türkmen aktivisti Nur Muhammed Anaýewiň sosial media efirine jemgyýetçiligi aýan boldy. Awgustyň ortasyna garaşy Türkmen Nohut News neşri hem bu waka barada habar berdi. Azatlyk radiosynyň migrant media tassamasy gyzynyň gümürtük ölüminiň aýdynlaşdyrylmagyna çagyrýan ene bilen telefon söhbetdeşigini geçirip onuň adalet gözlegleri barada 19-njy awgustda sosial media videosunu çap etdi. Häkimetleriň versiýasyna görä merhum gyzyň Aşgabatda köp gatly bir binanyň 3-nji gatyndan ödüni oklap öz janyna kast edeni gaýdylýar. Ýöne merhumyň ejesi onuň janyna kast edip 3-nji gatdan aşağı oklananyny ynanýanyny aýdýar. Güljemal ömrüniň soňky bir ýylyny Aşgabatda bir hususy tükençilik fabrikini işleýän ekeni. Şol wagtlarda hem zähmet migrasiýasyna bolýan ejesi ogullary harbugulyk edýänçä gyzynyň Bayramalydaky öýlerine bolmagyny soraýar. Ýaş gyz soňky sapar paýtagta gidip kirene ýaşaýan kwartirasynyň egin eşiklerini, goşlaryny alyp gaýtmakçy bolýar. Bu saparyň dowamyny or işleýän ýeri bilen hem hasaplaşyp gaýtmagy ýüregine döwýär. Şol wagtlarda gyzyň kakys hem Aşgabatda işleýän ekeni. Ol paýtagta barana merhum gyzyň otogdaşy we obodaşy onu şol gece bir doglanugyň oturulşygyna çagyrýar. Gyzlar oturulşyga gatnaşýar. Munyň ýa-da gyzyň kakasy ölüm habaryny alýar. Türkiýede ýaşaýan migrant ene ajy habar uýasyndan alýar. Ýöne gyzynyň jynada çäresine gatnaşyp bilmeýär. Türkmen Nohut News neşriniň bu ölüm wakasy boýunça çap eden Kadiýet Lukmançylyk teljermesinde ölümüň sebäbi beýiklikden ýykyrma şikayet hökmüne görkezilýär. Ýöne migrant ene öz gyzynyň ölümi boýunça hukuk goraýjy edaralary ýüz tutup bu wakanyň teljerilmegini
etmegini talap edýändigini aýdýar. Ol özüniň ýyly ýazan ýüz tutmalaryna we ardalaryna hiç ýyly jogap alyp bilmeýändigini aýdýar. Bir ýyllap Türkmenistana ýörleşim ardy üstüne arza ýazdy, ardalanmaz boş netijesiz boldy. Bir ýerde ýazylmaly ýer bolsa ýazdym, 2-den 3-den ýazyldy. Deyip Migrant en aýdýar. Migrant ene ölüm hadisesi boýunça açylan işin pul bilen ýapylanyny onanýanyny aýdýar we häkimetlerden bu iş boýunça aýdymlyk talap edýär. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemininiň leýärsiňiz. Gepleşigimizi Gazagystanyny bir syýhly urulan, gıynalan we ejesiniň tasdiklamagyna görä jynsy gulçulukda saklanan okuwçy gyzy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Gyzylordaly bir gyzyň mektep ýoldaşlary tarapyndan bir näçe aýlap jelepçiligi mejbur edilip gelineni barada kabar Gazagystanyly haýran galyrdy. Polisiýa işgärleri bu iş boýunça 4 sany ýaş adamy saklady. Ýöne aktivistler bu ýerdäki meselelerin görnüşinden has çylşyrymly bolmagynyň mümkinligini öňe sürýärler. Eýsem beýle zat nädip bolup bilýär. Bu soraw Gazagystanyly ene öz okuwçy gyzynyň mektepde bil okuyan ýoldaşlar tarapyndan 8 aýlap jynsy gulçulukda saklananlygyny aýdaly bäri gaýta orta atylýar diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň jurnalistleri Mansuk Asawtay bilen Chris Rickleton'un ýazan makalasynyň başynda aýdylýar. Şol wagtda häzirlikçe bu sorawyň jogaby doly belli bolman galýar. Gyzylordada bolan elhinç işi derňeýän polisiýa işgärleri mektepde guramaçylykly jinayet topary döräpdir diýen jümläniň ulanylmagyndan saklanmak üçin bu iş boýunça ýalan, anyklanmadyk maglumatlary ýaýratmadlyga çagyrdy. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistler bolsa, görnüşinden bir topar okuwçynyň öz ýoldaşynyň pajygaly jynsy helakçylygyna ýol başçylyk edeni meňzeýändigini aýdýar. Öz deň duşuny jynsy gatnaşy üçin satmakda aýplanan 4 ýetkinjek häzir öz öýlerine goýberildi. Aktivistler we aklawçylar bu agyr iş boýunça onlaýn metod konferensiýasyny geçirenlerinden bir gün soň polisiýa işgärleri ol ýetkinjekleriň tutsak edilendigini, emma soňra kadiýetiň karary esasyna öý tutsaklygyna geçirilendigini aýtdylar. Ejir çekeniň ejesiniň aýtmagyna görä, şühe bildirilýän 4 ýetkinjegiň adından biri gyzyň öňkü jorasy bolmaly. Gyýylar Gyzylordadaky mektebiň 500 metr çemesi töwerek taşynda ýaşaýarlar. Aýdylmagyna görä, şühe bildirilýän gyz ejir çekeniň öýüne ýygydan mehmançylykda bolupdyr. Okuwçy gyz şu ýylyň başyndan başlap jorasy bilen has köp wagt geçirip başlapdyr we köplenç giýjän hem onuň öýüne geçiripdir. Ejesiniň sözlerine görä, ol gyzynyň köp wagtyny öýünden daşarda geçirmegine gynanypdyr. Ýöne onu saklap biljegine inanmandyr. Eni gyzynyň bil okuyan dogana olanlarynyň onuň ýalňa suratyny alyp bu suratlary Kural hökmüne ulananlyklaryny gürlüň berýär. Olar gyzy suratyny ejeňe görkezär sep gorkadypdyrlar. Soňra ýetkinjekler ejir çekeniň telefonyny jynsy hyzmatlar saýtyna hasap aldyrypdyrlar. Onuň aýtmagyna görä 2 gece gün diýilip, jerepçilik bilen meşgullanmagy mejbur edilen günleri hem bolupdyr. Ony her sagatda pul iýermäge mejbur edipdirler. Geçirilen ekli pulun hasabı var. Eger olara wagtynda pul iýermese hatda 5 minut giýje galsa da ony urdular hem gıynadylar. Deyip gyzyň ejesi aýdýar. Wagtyň geçmegi bilen ejir çekeniň edilmegi şeýle bir derece baryp ýetipdir. Ol müşterileriň öz hasabyna geçiren pulundan aýda $6.000 çenli serişdäni öz sütömkärlerini ýeripdir. Ejesiniň tasdiklamagyna görä, eger ol tölegler giýjekdirse, ýoldaşlar ony urupdyrlar ýa-da psihik taýdan gynapdyrlar. Metod ýygnagyna çykyş eden Nemalçy Nokot kyz gaznasynyň başlygy Dina Ismailowa ýaş gyzyň saýtda 18 ýaşly diýilip hasabarlananyny, emma muňa garamazdan onu ulanan erkekleriň pedofil hasaplanyp jogapkärçiligi çekilmeliligini öňe sürdi. Gyzyň bedeni ören gowşak, ol ören ýaş 14-15 ýaşlarynda görünýär. Deyip Ismailowa Azatlyga beren interwýusynda aýtdy. Ejir çeken bilen gönünden ara gatnaşykda bolan aktivist onuň ruhy ýagdaýyny emosional boşlukda diýip häsiýetlendirdi. Müşteriler bilen her duşlukdan soň müşterileri ýylgyryp garşylar ýaly olarda şüphe döremet ýaly onuň ýüzüni turşadyp görkezmän eýtem ýylgyrmagyny isläp ony urupdyrlar.
tawin bolmak üçin ony gynapdyrlar. Şoňa görä onda hem psihiki hem fiziki taýdan şiketler bar. Dip Ismailowa aýtdy. Biz häzir ýaş gyzlaryň arasynda jynsyk gatnaşyklara goşulmak meýilleriniň gitdigiçe artýanlygyny görýäris. Dip Ismailowa gurrungyny dowam etdirdi. Gyzyň başyna düşen elken swakalaryň dowamly bolmagy sebäpli gyzy duýgudaşlyk güllerýän sosial ulgamlar hem media gyzyň ejesiniň özüni alyp barşyna hem düşünmeýär we onuň te awgust aýynyň başlaryna çenli gyzyna näme bolýanyny bilmän gezmegini, bu ýagdaýda nädip ýaşap bilenligini soragasyn alýar. Mektep okuwçysy gitdigi çeken jynsyk ulçulugy mejbur bolan soň ony sapaklaryny goýbermäge mejbur edipdirler. Ol öýünden daşarda ýatmagy mejbur bolupdyr. Bu ýagdaý maý aýyna çenli dowam edipdir. Şondan soň ol öýüne gelmegini bütünlei kesipdir. Ismailowa gyzyň ejesine edilýän tankydy bellikleriň düşnüklüdigini aýdýar. Ýöne ol çağalarynyň mektepde kynçylyklaryny bilmek isleýänlerini Gazagystanyň enatalara baş edilýänligini hem sözüne goşdy. Muny Medwot ýygnagyny ejir çekeniň ejesi hem tasdik etdi. Ol mart aýyndan bäri gyzynyň özüni alyp barşyna dören üýtgeşmeleriň we onuň okuw ýetişiginiň peselmeginiň sebäpleri bilen gazaklanyp mektebe gaýta-gaýta ýüz tutanlygyny aýtdy. Ýöne men mektepden hiç bir kömek alyp bilmedim. Maňa diňe haýbat atdylar. Men yetkinjekleriň polisiýasyna, etrap polisiýa işgärlerine de ýüz tutdum. Onda da şo ýagdaý gaýtalandy. Şeýle de maňa ýöriti internat mektepden gyzymy bizden aýryp aljakdyklary, ata enelik hukugundan mahrum ediljekdigimi aýdyp haýbat atdylar. Dip enaýdýar. Şol ýerde mektep psihologyna gatnan gyzyň üstüne goýup, oňa hem arz etmezligi ünläpdirler. Ýöne jebir çeken gyz 6 awgustda öýüne dolanyp gelipdir. Onuň ejesiniň sözlerine görä, gyzyň bu karara gelmegine ezjileriň biriniň jebir çekeni atan ölüm haýwaty sebäp bolupdyr. 250.000 teňe takmynan $520 getirmese ölüp hem biljekdi wardy aýdylan sözlerden soň dören ölüm gorkusy gyzy öýüne dolapdyr. Oňa Instagramdan bir dosty kömek etdi. Ol gyzymy öýe getirdi. Gyzym ähli zady gurrun berdi. Ony bit basypdyr. Hapa, endam jany gök tegmil. Bar alamatdaşynda teninde. Men oňa kim elini degiren bolsa, ählisinden şikayet ederin. Olar müňden gowrak adam. Diýip enaýdýar. Gyllarda oblastynyň polisiýasy yetkinjekleri terbiýelemek goýunça borçlaryny ýerine ýetirmezlikde aýplap, guman edilýänleriň enatalaryna garşy hem iş açyljakdygyny tasdik etdi. Şuhy bildirilýänler kämillik ýaşyna ýetmedik birini jelepçilik etmäge itermekde aýplanýar. Gyllarda oblastynyň hakimiýeti welayet äkimleriniň ejir çekeni okudýan mektebiň direktoruny we beýleki işgärlerini wezifelerinden boşatmak barada görkezme berenligini ma'lum etdi. Medpugut konferensiýasyndan soň olar ören aktiv işläp başladylar. Dip Ismailowa häkimiýetleriň reaksiýasy hakynda hem gurrun berdi. Ýöne şoňa çenli ejir çekeniň ejesiniň aýtmagyna görä polisiýa oňa Ismailowa bilen habarlaşmaly däldigini duýdurypdyr. Ismailowa gaznasy polisiýanyň jynsyk zorluklara we paraxorluklara gatnaşmagynyň ençeme ýagdaýyny paş etdi. Ismailowa ýurdun daşynda ýaşaýar. Eger Gazagystany dolanyp gelse, ony kezzaplikde aýplap tutsak astyna almaklary mümkin. Sosial aktivistler we onuň tarapdarlary munyň gurnulan galp aýplamadygyny öňe sürýärler. Bularyň bary häkimiýetleriň öz awraýlary üçin jemgyýeti haýran galýan wakalar bardaky maglumatlaryň ýüze çykmagynyň öňüne almagy. Aslında şeýle hadiselerin öňüniň alınmalygy yaramaz täsir edýär. Ismailowa bolsa ejir çekýänleriň ähli golluglardan mahrum edilen ýapyk sebäplerini, mesele bu hil çemeleşmäniň aslynda jynsyk ulçuluk ýaly bir hadisany güýçlendirýänligini we has çylşyrymlaşdyrýanlygyny öňe sürýär. Geçen ýyl Gazagystanyň gün ortasynda ýerleşýän Türkistan şäherinde hem şoňa meňzeş bir pajgaly waka boldy. Şonu 17 ýaşly gyz jynsyk hyzmatdan boyun gaçyranlyk üçin geljekki müşteri bilen dagwalaşyp jaýyň 6-njy gatyndan aşak gökdi. Ismailowa ol gyzyň hem gelegen zenan hökmüni Gazak saýtyna hasaba arnanlygyny aýdýar. Gyz jaýdan aşak bökönünden soň biziň bilişimize görä dir galdy, emma biz entegem ol işiň nähili gutaranlygyny bilmeýäris. Dip Ismailowa azatlyk aýtdy.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.